Gepleyer Azatlyk Radiosu. Eferde Salam Doğan adlı gepleşigimiz. Programamyzyň şu günkü sanynda Türkmenistanda ýananlaryň mejburi onkologiýa barlygyndan geçirilmegi we ýurtda bu kesel bilen bagly meselelere degişli temany dowam etdireriz. Programamyzyň şu günkü sanyny Pragadaky studiýadan men Gözel Hudaýberdiýew alyp barýaryn. Gepleşigiň hemişekim ýykmany saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnabat Ýaýlymowa. Salam Aýnabat. Salam Gözel. Türkmenistanyň onkologiýa keselhanalaryna ýüz tutýan hastalaryň sany köp. Azatlyň ýurdu içindäki habarçylaryň soňky aýlarda beren maglumatlaryna görä, tutuş ýurt boýunça onkologiýa hastahanalaryna uly nowatlar saklanýar. Medisina hyzmatlaryna mätäç hastalaryň köpliginiň fonunda ýurtda aýal ilatynyň arasynda onkologik barlyklary guramaçylykly geçirilýär. Hemme munyň sebäpleri resmi taýdan düşündirilmeýär. Saglyk resmileri bolýan ýagdaýlary düýpden agzamaýarlar. Aýnabat, gelin ilatyň saglygyny barlamak we bejermek boýunça ýurtdaky mümkinçiliklere sine däýsek, Türkmenistanda rak keseline uçuran adamlar üçin kadaly medisina kömegi näme derejede el ýeterli? Sizde bu arada nähili maglumat bar? Maglumat ýok bolmagyna galya Türkmenistanlar medisina kömegi barada diňe ýakyn maşgala agdatyna anyklanylaryny bilip galýarlar. Screening bizde bu arada UNFPA'nın maglumaty bar. Ýöne bejeriş däl. VPN'li internetin bar bolsa Türkmenistana maliýe serişdesini kömek sorayan, gözleyen adamlaryň bildirişlerine duş gelip bolýar. Bunu aklymyz görýänler. Gruply tanışly adamlar öz serişdelerini bejerip almana ýurdun daşyna çykýarlar. Iran, Hindistan, borgirli maglumat däl, ýurdun içinde şu wagt onkologiýa kesellerinden sagalan adam barada habar ýok. Ýene bir zat bilesim gelýär, psihologik hyzmatlar, gollu, sosial hyzmatlar düşünjesi ulanylan hem diýsek bolar. Aýnabat, rak keselinden gutulanlar barada anyk maglumat ýok diýdiňiz. Muny aşgabatly lukmanlar hem birnäçe tasdiflediler. Şeride lukmanlar onkologiýa keselinden gutulýan sırkawlaryň sanynyň ören az bolup, hastalaryň köpüsiniň soňky günneçenli bu agyr kesele garşy öz başlyk görüşmeli bolýanlygyny bellediler. Üstesine bu kesel maşgalalar üçin madde taýdan ören agyr zarba bolýar. Habarçylarymyzyň anyklamagyna görä diagnostika formal taýdan muhtem bolsa, uzyn nowatlar hastalaryň gyssagly zerur kömegi almagyny kynlaşdyrýar we adamlary ýol gözlemäge mejbur edýär. Habarçylarymyzyň biri şeýle gurrun berýär. Nowasyz barlygdan geçmek üçin lukmanlara para vermeli bolýar. Onuň meşberi 300-400 manada barabar bolýar. Ýöne bejergi almak dolu tölegli bolup 10 000 başlanyp 20 000 manat aralygyna çykdyjy talap edýär. Aýnabat, käbir ýurtlarda medisina kömegi pully bolsa da onkologiýa keseline gezek gelende döwlet tarapyndan muht bejergi göz öňünde tutulýar. Täze medisina merkezlerini şol sanda onkologiýa hastahanalaryny gurýan Türkmenistanyň öz sanlyjy ilatyny ýöneki medisina hyzmatlary bilen kadaly üpçün edip bilmezligi nämeden habar berýärsiň pikiriňizçe, muňa näme sebäp bolýar? Men pikirimçe Gözel bu hökümet raýat gatnaşygy barada ken zat barada habar berýär. Bunu sejermeli, öwrenmeli. Türkmenistanyň автократияda döwlet adam üçin bolanok. Hökümet öz ilatyny eşitmedik bolýar, eşitmeýi islenok. Hökümetiň dolandyrış ukyby, guramaçlyk ukyby pes derejede. Şeýle ýagdaýda adamyň ömrü gysga bolýar. Aýallarymyz, şaglarymyz, erkeklerimiz öňüne alyp bolýan kesellerden iri bolýarlar. Şeýle ýagdaý korrupsiýanyň döwlet siýasatyny öwrülip, ilatyň saglyk goruş sistemasynyň goşanlygynyň habar berýär. Men üçin medisina pudowyny düýpli giýiktirilen reformalar zerur bolup durýar. Aýnabat, Türkmen resmiýetleri muhtçuluk retorikasyny aşa köp ulanyp gelýär. Saglygy saklaýşa gezek gelende sistemanyň işleýişi bolsa keshitsiz görünýär. Bir tarapdan muht hyzmatlaryň bardygy edilýär, emma adamlar hemme zada tölemeli bolýar. Siziň ýolbaşçylygyňyzdaky saglyk programmasy pudagy ýyllar boýy sine edip gelýär. Sowal, medisina hyzmatlary Türkmenistanlar üçin muhtmy ýa pullymy? Yani siz belirlediniz keshitsizlik buluş, kanunlar, buyruklar, hakyky sanlary, düzgünleri ýaşyrmak siýasaty bu автократиýanyň alamatlary. Türkmenistanyň medisina hyzmatlary kagazy ýüzünde mumkin bolup biler. Ýöne durmuşda medisina hyzmatlary pully, tölegli. Birleşen Milletler Guramasyna görä medisina hyzmatlarynyň gymmatlygy, şäkli el ýeterligi Türkmenistanlylaryň saglygyna ýokarlanýan garyplygyň, suwatlygyň, mewjudyan korrupsiýanyň fonuny yaramak täsir edýär. Nesillerin geljegine zar bolýar.
Aynavat şerde belläp geçsek, soňky 1 ýyla bolay wagtda ýurtda birnäçe ýadak geçirilen onkologiýa barlyklary hem pulludy. Aýallaryň arasynda rak keselini anyklamak üçin geçirilen barlyklar häkimetler tarapyndan guramaçylykly geçirilip hökmany hasaplanan hem bolsa ýananlar munyň üçin belli bir tölek etmäge mejbur bolupdy. Hususan da iýul aýynda Mary welaýatynda 25 we 55 ýaş aralygyndaky aýallarda şeýle barlyklaryň tölegi habarçylaryň maglumatlaryna görä 50 we 100 manat aralygynda ketgitlenipdir. Bu Merkezi Bankyň kursu boýunça 16 we 29 dolar aralygynda bolup, ilat köpçüligi üçin duyarlykly çykdagy. Şol bir wagtda ýurtda aýallaryň arasynda düwnük keseliniň köpölmegi bilen bagly dowam edýän aladalaryň fonunda geçirilen bu barlygyň sebäpleri resmi derejede düşündirilmedi. Şeýle kesgitlik nämeden habar berýär? Muňa näme sebäp bolýar siziň pikiriňizçe? Ýolun sistema bu diňe bir saglyk pudow däl, bu ähli pudoklarda bolup geçýän ýagdaýlar. Şula aýdşymýaly Sovet döwründe şeýle buluş ýazylan buyruklar, kanunlar, bir topar düşünürler bardy. Şeýle bir zady bir ýerde tapyp, meselem men strahowkam şunu ýapýam ýa şunu ýapýam, hiç kim doly jogap berip bilen ok, hem ýadygda ýok. Esas zat buyruklar ýadygda berilen okor. Автократияң bir görünüşi, автократияның bir görünüşleri bolýardy. Sovet Soýuzy автократия bolupdyr. Ýöne aňyrda ýazgyda zat bardy, buyruklar çykýardy, çap edilýärdi. Sen şu buyrugy esaslanyp interpretasiýa edip bilýärdin. Şu wagt Türkmenistanyň buyruklar mümkin biriniň stolunyň üstüne ýatandyr. Ýöne ol ilaty, jemgyýetçilik guramalary, islenen adama, jemgyýetçilik guramalary okamalar, islenen adam şeýle mesele bilen yüzbe-yüz bolanny şu kanunlar yeterli bolmaly, olar tekçede galmaly, stoluň üstünde bolmaly, olar gazetlerde çap edilmeli, mümkin edilýändirim o gazetleri okaýarlarmy, okaýam iýler ýa okanokmy, sorawasyna. Şoň üçin şoňa bulaşyk ýagdaý döreýär. Bulaşyk dolandyryş usullary döwrewap däl, şeýle bulaşyk ýagdaýlara getirýär. Düzgünler we tahkik maglumat barada edilende Türkmenistanda ýananlarda onkologiýa barlyklarynyň izli-izine hökmany geçirilmeginiň ýoly goýulmagy bu keseliň giňden ýaýramagy hakynda pikir döredýär. Türkmen saglyk resmiýetleri tarapyndan bu ne tasdiklansa ne ret edilse de statistika ýöredilýän bolmaly. Muny Birleşen Milletler Guramasynyň hasabatlary hem tasdikleýär. Gepleşigimiziň birinji böleginde siziň beren sanlaryňyz we Birleşen Milletler Guramasynyň ösüş maksatnamasynyň resmi websaytynda yerleştirilen maglumatda süýt mäzleriniň rak keseliniň Türkmenistanda ýalarda ýüze çykarylýan onkologiýa keselleriniň ähli görnüşleriniň arasynda birinji ýerde durýanlygy aýdylýar. Aýna wagt Türkmenistanda rak keseline degişli şu gün ýeterli bolan statistikany ýene bir gedek dinleýijilerimize ýatlada aýsaňyz. Bütün Dünya Sağlık Guramasynyň 2022-nji ýylda täzelenen hasabatda Türkmenistanda rak kesellerine degişli çeşmelerin ýokdugy bellenilýär. Berilen sanlaryň şaklamalara we gumşy ýurtlaryň görkezçilerine esaslanýanyny aýdylýar. Indi gödükçüde gıysaçı hasabatdaky maglumatlary belläp geçesim gelýär. Türkmenistanyň göwüs ragy aýal ýyllarda ragyň iň köp ýaýran görnüşi bolup, ähli hadisalaryň uly götürümini düzýär Türkmenistanyň. Aýallarda ikinji iň köp ýaýran ragyň görnüşi ýatkynyň boýunjugynyň ragy. Halkara urama görä näsaglaryň 50 götürüm ýok bolýar Türkmenistanyň. Sagyrmak ähtimaly pes derejede, anyk maglumat ýok, ýöne şu ölümçülüğün ýokary bolmagy aýallaryň lukmana giç ýut tutýanlygyny aňladýar. Erkeklerde bolsa köp ýaýran ragyň görnüşi öýküniň rak keseli, aşgadanyň we gyzylöwdüň rak keselleri, leukemiýa, akkanlyk hem sanawda yer alýar. Biziň hasabymyza görä Türkmenistanda rak keselinden tagalma ähtimaly 30 götürüm. Bu gatyp kes görkezji Türkmenistanyň ölümi hasaba alman hili kes derejede. Milli süt mäziniň rak keselini barlamak programmasy hem bar bize. Oňa degişli hiç hili maglumatlar internetde ýok. Ilat bilen döwrewap iş geçirilen ok. Geçirilen işler we alınan netijelerin şeýjermesi barada hiç hili maglumat ýok. Onkologiýa kesellerini aman almak üçin täze bina açmak we kämil enjamlar ýeterlik däller. Esasy zat ýokary taýýarlykly onkolog, rentgenolog lukmany bolup durýar. Ýurt boýunça näçe onkolog bardy, olaryň nerede bilim alýany bardy, bize hiç hili maglumat ýok. Aýna wagt ýene bir sowal. Türkmenistanda medisina hyzmatlarynyň ilata el ýeterli bolmagy üçin näme ýetenok, näme etmeli? Nähili şertler zerur siziň pikiriňizçe? İlkinji edilmeli zat, gerek zat, esasy zat, siyasi irk.
siyasi erk nämen aňla diye hökümetin topory emellerler topor bolup ilata şu ýagdaýdan agyr gözüni ýagdaýdan çykyş planyny hödürlemeli. Bu plan halkara urumalar bilen maslahatlaşyp, Türkmenistanyň ekspertler, lukmanlar bilen maslahatlaşyp düzülmeli. Bir üzmülükde däl, topor düzülmeli, ilatdan düzülen, ekspertlerden düzülen, hökümetiň özünden hem mediada meseleler galdırılıp başlanmalı. Şu taýda aýdylmasa, bir ýerde çyksa, ýöne hökümetiň websaytyna, ministrliklerde özgörmeler barada maglumat bolmasa diýmek siyasi erk ýok. Şonuň iň esasy görkezleriň biri. Planna gatken zatlar bolmaly. Halkara urumalary ýanky birleşimi diýäli 32 ýyl içinde rekomendasiýa berip gelýärler. Şol rekomendasiýalarda gaty gowratlar bar, durmuşa geçirilse, korrupsiýanyň adalmagy, bu şu ýurtlarda nähili reforma geçirildi, nähili üstünlükler gazanyldy. Şoňaly geçiş plan düzülmeli. Ol ilata köpman yetirilmeli, ilat şol prosese goşulmaly. Bu mifdel, bu boljokrat siyasi erk bolany, hem ilatyň erki bolmaly. Netasy bilemeli zat. Ştaýda bizim siyasi erk diýilýär, ilmi dama ýönediň hökümetiň siyasi erki bolany, ilatyň her şahsiýetiň siyasi erki bolýar. Minni şunu ütköçük, şu ýagdaý bolanok, adamyň ömrü gysga bolýar, ösüşini böwet goýulýar hökümet tarapyndan. Aňsat ýol ýok bu üçin. Diňe aňsat ýol автократияda bolýar. Sen ýerden turýan, sana bir hili buyruk goýberýär. Gepleýär Azatlyk radiosy, hormatly radio dinleýijiler, siz salam dogan atly rubrikamyzy dinleýärsiňiz. Besaglyk programmasynyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa bilen bilelikde onkologiýa keselleri problemasyny aralyp maslahat edýäris. Gepleşigi men Gözel Hudaýberdi alyp barýaryn. Aýnawat gepleşigimiziň gidişinde bellemeli ýagdaýlaryň ýene biri şu wagt ýurdun onkologiýa keselhanalaryna ýüzlenýän adamlaryň sany köp. Ýöne ýurdun onkologiýa hastaxanalarynda hastalaryň talaba laýyk bejergi alyp bilmeýänligi barada Türkmenistanlylaryň şol sanda lukmanlaryň hem ençemeti Azatlyk radiosuna gurrun berdiler. Bu ýagdaýda dören problemalaryň ýene biri para horluga degişli. Bir tarapdan para berip hem zerur dermanlar tapyp bolýar hem-de bejergi alyp bolýar. Ýöne pulun bolmasa hatda ýöneki medisina kömegini hem alyp bolmaýar. Türkmenistanyň saglyk pudagynda para horlugyň mövj almagynyň esasy sebäpleri nämedini bar siziň fikiriňizçe? Şul korrupsiýa islemik pudagda, diňe sağlyk pudagyny del, adamdan iki tarapy talap edýär, beriji hem alyjy. Şu wagt Türkmenistanyna biz açyk gurulmuşlyk edip başlasak, her şahsiýet, her adam alıcı ve berici rolüne çıkış ediyor. Yankaydışımız yani siyasi erk yok, şu meselen kabul edip anık erdimler etmek için aydılık geliyor, ilat bilen aralatlaşıp yolu koyulmalı, medyada meseleler çıkıp başlamalı, çap edilmeli, türlü görünüşte. Hökümetin näme diýeli diagnozyny goýup gelýär, halkara urumalary, raýat jemgyýeti ilat derejesine aýdamyzy ilat ýam bir nesil geçdi. Şeýle korrupsiýa para bilen para alyp berip önüwösýän nesil ýetişdi. Şu halkany üzmek üçin gatken işler geçirilmeli. Sebäbi şu wagt men düşünjäme görä, işini bitirmek üçin kiçik korrupsiýa bar. Düşünje bar ilmde grand corruption iň uly derejede geçirilýän korrupsiýon schemalar. Gurulşyk diýdimi, nevit gaz pudagyna bolup bilýär. Kiçik korrupsiýa şaňy, çağlar wagna salmak üçin, saglyk hyzmatlarynyň gowy hilini almak üçin adamlar şoňa öwrenişdiler. Bu adamlaryň günäsi däl, bu aýdyşym ýaly bolan betbarçylygy, bizim betbarçylygymyz ýönüni şu psikologik ýagdaýlary biz öwrenip, has inçeden çemeleşmeli şu meseleleri. Köp sag bolan Aýnawat beren gurrunlaryňyz üçin. Köp sag bolun. Hormatly radio dinleýijileri, şunuň bilen salam dogan atly gepleşigimiziň şu günkü sanyny geçirip gutarýarys. Gepleşigimiziň şu günkü sanyny men Gözel Hudaýberdi alyp bardym. Programmamyzyň hemişeki mehmany saglyk programmasynyň we Progress fondunyň esaslandyrjysy Aýnawat Ýaýlymowa. Ýene-de efirde duşuşýança hoş sag bolun. Gepleşigimizi azathabar.com web saytymyzda ýazgyda hem dinläp bilersiňiz.